Salam, men Arslan. Bu gün siz bilen täze oýunjak açyp, oýna başlajak. Siz täze oýunjagyň nämedigini bilýäňizmi? Onda bilesiňiz gelýän bolsa, biz başlaýarys. Hany biziň oýunjagymyz gelsin. Ene biziň täze oýunjagymyz. Onda siz geliň oýunjagymyzy açyp başlalyň. Täze oýunjagymyzyň reňki sary. Adam trakkantraşyn. Trakkantraşyn diýmek gürleşik gamazlary diýmek. Onda gürleşik gamazlarda nähili söz goýulýar? Siz bile şo gamazlary göreli. Oýunjagymyzda näçe sany kamaz bar? Bir sany zakwarka bar, bir sany jaý bar. Birnäçe adamlar işläp duran we rynaklar bar. Onda açyp başlaly. En usta şundan açyp başlamaly. Indi usta şundan çekip çykarmaly. Çagajyklar göreýiňizmi meniň çekýän ýerimi? Agyr gene güýjüm ýetenok gene. Bize şuny açyp beräýiň. Çagajyklar ene daşy korobkaşynda daşynda suratlar bar. Ene gürleşiň suratlary. Indi bolsa oýunjaklary açyp başlalyň. Ene çykdy. Çagajyklar ene meniň oňadyp göreýin maşynym. Kamaz. Jajygyr. Bu zakwarka. Zakwarkada Kamara mizin alýar. Çagajyklar bu bolsa kran. Kran näme etýänini bilýäňizmi? Onda men size häzir görkezerin. Onda biz bizi bile Iş-kwartira alýar. Bu Kamaz, usta Kamaz. Çagajyklar bolsaň znak. Bolsaň usta maşyn. Usta maşynyň telejkasy bar. Telejkasynyň içine zat salyp taşlap goýulýar. Bu kamar bolsa daşaýan maşyn. Bu maş bu bolsana bu maşyn daşaýan. Onu da gar gandarlaryndan çykaryp size oýna başlar. Bu şkawatyr kamar. Şkawatyr näme diýen bilýän bilýäňizmi? Her men size onam aýdyberjek. Galan ojaklaryňyzy çykaralyň. Munuň şuna işeden adamjyk. Işle işläp oturan adamjyk. Ýene işläp oturan adamjyk. Znak. Ýene-de znak. Iň soňky znak. Ýene işläp oturan adamjyk. Indi biz oýunjaklaryny çykaryp bolduk. Geliň indi häzir oýna başlalyň. Bu maşyn yşkybaz. Maşynyň şu başlaýar. Trakkan traşym. Bu iň gören kamažym. Size şuny gowy görendirmi? Şoňa Aşgabatdan şu görkezjek. Çagalarymyzy gyraňsyz görkezjek. Saňa awtomaşyn görkezjek. Usta maşynyň teleskasy bar. Dur başını şöyle. Arkaları. Goşulmak bilen meýlin goýar. Ynha çagalar, çünki oýunjagymyz şulardan durýar. Indi oýunjaklary göresi gelýän bolsa, meniň kanalymda meniň wideolaryma seret. Çagajyklar hoş sag boluň.